Salamu alaikum hormatly dostlar we doganlar. Gomy adelyňyz oňatmajagyňyz sagmy. Teredin bugün maşin barada gürleşip geçerse Rossiýada alanyňa diýýämi we näle rashotlary bolýar. Şolar barada dogly aýdyp geçer. Teredin Rossiýada maşin alsan gowy sebäbi köp zada gerek bolýar. Näiminna şuňalak ortaça bahada maşin alaýyn diýseňiz, iň arzanam da iň gymmadam däl bir ortaça bahadan alaýyn diýseň şuňalak Kerio alyp bilýäňiz. Şu Kerioň bahasy ortaça 600-700 miň bolam dollar öwrüňde 8 miň dollar gizete şoňalak bolýar. Bular gowy maşin, ýani bahasam arzan, osaň zapçaslaram arzan. Bilen adnaklasniklar amma Hyundai Solaris Rossiýada bolanlar hemmesi bilýändir, ýani Solaris, şol Kerio ikisi ölmeýän maşinlar, gaty berk maşinlar, sürmek üçin gaty maşin. Tolko sürmek üçin, ýa-da işlemek üçin bolýar. Taksi üçin ýöne bolýan näler, ýa-da taksi üçin täze zakon çykdy 1 martdan diňe rossiýski maşinlar bolýar. Aýny ine markalar inni bolanok. Ýöne dastavkada işläp bilýäňiz şuňalak maşin alyp ili mysal üçin siz 2 işleýän bolsaňyz ofisalny bir ýerde işden naşaram, işe gatna bilýäňiz maşinna, ondan naşaram ýene de dastavkada zatdy işläp bilýäňiz. Inni rasotlar barada aýdyp geçeliň. Ýani rasotlar barada aýdymyzda strahowkasy bar. Strahowkasy iminna men şu maşina geçen ýyl tölemde 10 miň, gezete 10 miň ýaly töledim. Olam dollar öwrüňde 120 dollar, 110 dollar gezete şoňalak bolýar. Ondan naşaram ýani rasotlar bolýar, ýani masda çalşýan, filtr çalşýan. Edil masla filtrni sürüşiňe bagly herkilek çalşýan. Men lişni özüm 2 aýdan 3 aýdan çalşýan. Olam dollarda aýdanda bir 50 dollar ýalak bolýar. Ondan naşary rasody nalogy bar. Nalog men geçen ýyl töledim. Nalog maşinaga bagly. Näiminna şu maşina men geçen ýyl 5 miň ýalak töledim. 5 miň ýalak olam dollar öwrüňde 60 dollar ýalak bolýar. Ondan naşary rasotlar bar, ýani hadovoy rasotlar çykýar. Teker diýe, ol bul diýe. O zatlar baradyn tak men dogly wize aýdyp geçerim. Nesip bolsa hadovoynadam näçe ortaça bir 6 aýdan 1 ýyldan iminna şu maşina şoňalak çykýar. Känwer döwül barýan zat ýok. Her ýerdek bir çykaýan ýagdaýynda 10-15 miň çykýar. Olam bir 100-150 dollar gezete şoňalak bolýar. Şolar ýalak rolik boldy, like basyň, podpisasiýa ediň. Dostlugyňyzy paýlaşyň, näme soraglaryňyz bolsa kommentariýa ýazyň, janyňyz sag bolsun, özüňe gowy seredin.